Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Damy gospoda, uwažaýmy люди. Bu näme? Gyzyl magazininde ne bar ne ýok, bakacağız. Görelani. Gyzylyň ama bahasy bir galdy, bir düşdi. Görelen nähili bet harytlar barka. Eksklýuziwny gyzyl bazarynda bu gün. Gidip otyr, gidip otyr. Nähili gyzyllar bar, gidip çykdylar. So haraşo. Normalny. Gyzyl magazin çykdy-da, menem o gyzyl alaýyn diýip otyryn, seredeýin diýýän. Ne bar, ne ýok. Gowja brilliantlaram gidip otyr. Salam aleýkum we rahmetullah berekatuh. Bir dost oglanymyzam gowja tatly berdi. Agamjan gidip barýarka. Salam aleýkum. Ha bir tanesini. Teşekkürler. Tatlyja da berdiler ha. Normal. Dünküm boljak da ya. Bolca. Pardon efendim. Oy mama. Bu ne lan? Gowy gyzyllar bar eken maşa normal atlyşma. Menem tatlyjyk iýýän. Men gidip otyryn da. Neyse bir telefonymy jübüme goýmasam bolanok. Hemmäňize salamlar. Ýagdaýlaryňyz gowjamy? Nälim? Işler? Bulara bak ya. Tamam. Tatlyjygam gidip otyr. Thank you. Hemme kişi maňa seredip otyr. Meni wideo çekip barýar. Vay be. Bu ne bak. Gyzylyň bahasy şu gün düşdi. Yeah, yeah, brother. Thank you, brother. Normalnyja. Kapı çarşıda polnusy gidip oturulanlar. Aha. Gowja gyzyllar görkezeýin. Nähili ýagdaýlar? Bu jaşy ýa menem gowy gördüm. Gowy gyzyllar. Bulam Bular hem tüwelerine. Normalny. Tatlyjyk bilen gidip barýar. Hemmäňe salamlar. Ne var ne yok. Habarlaşýas, bir gün bir magazyna girip bir zat aljak bolýan. Diýen magazynyma geldim. Näme daradýaň diýýär. Saçy Han Haýr style hökman ýokary Begli derejede paňa daradýar. diýsene begli paň öz biler. Hawa. Begli her begli paň bar ekän Hak Hakmyradyň agasy. Ha ýok menden Tanýan. sorady. Hawa begli begli diýýär Bäşimjan. Maksatjan Seň inim saçyň o ýüň Ýakup bilen oba deňleseň äkider bolýar. oba äkidel-ä Ýakuby diýýär. Nesip bolsa oba. Nirä bennesene mi nirä. Ilerisi ilerisi Bäşim köpet gyjawmy diýip ýazýar. Bäşim gyjawmy diýip aşakdan ýazýar. Wulkanizasiýadam diýýär. Ýok Ýok oglanlar. daýy şo teker bejerýän Bäşim nädeýin. Han doganlara bir salam. Awaza market bal tagama salam aýdyp berdä diýýär. Ýörite ele sms gelip otyr Awaza market bal tagamyň reklamasy hem gidip otyr. Hawa süýji tagama baýhana bal tagamly ine bal tagam Awaza markedem gidip otyr. Oý Janyň sag mama. bolsun. Men Çaý geldimi aý? Hany neme o bakaljyk alyň da hany nirde? Jan gowmy? Oý mama. Gipermarket oglum diýýär. Alo. 290-a geldikmi? Hany siz bir kömek ediň-dä oglanlar, oturan ýerleriňizden bir takip Näme ediň. 290-a gelýär? Neme? Ýaňky o zatlar. Nä bu Gol özbek oturanlar seň çykýar. efiriňde oturýan. Näme efir oturýan adam känler. O köp azerler Türkiýeden bar. salamlar diýýär. Dostlar, Azerbaýjan. şeýleräk habar bir Leon köýnekde, o Leon köýnekler bir nirde bar? Bir oba maslahat berseňiz Türkiýeden ýeneden ine Ýakup daýym bilen ine tomus sezony bizem Leon köýnekleri neme edip otyrys ha nesip edenden. Bananam ösýämi o taýda ýok banan däl dos ýaňy Ýakup daýy ekin aýlady ine armyt bilen erik ine şu göni öz bagyndan. Hawa ýaňja aldyk ýygdyk ine nesip eden eýýäm saçakda dur. Hawa banan hawa banan aňyrda. Banan Ekwadordan gelýär. Banan muny berlendir. Ooo Azerbaýjandan salamlar diýýär. Waleýkim essalam. Salam Deňiziň aleýkum aňyrsyndan baba. salam aýdyp otyr goňşularymyz. Şo gidip otyr diýip aýda. Normalny. Bakam çajaşy. Owa. Kendiňe gel oglum. Normalnyja. Oglum kendiňe. Serdar bekemez şoglum otyr diýmedi. Ýa tuwalym. Aýtdym men tanaýan. Çajaşy. Hawa. Ramon. Ramondy diýendigin sag boluň oglanlar. Ussa-da Moskwada. Hawa. Gel, bam dostlar. Allah şatdy ussam ma iki tonluk gam gussam ma diýen goýar. Neme? Taşeron bolup ýördi. Ýo indi biz perde sasa goýduk men efirimi zaýlaýar ýogsa. Jaň uje kabul edip bolarmy? Ana reýting aşak Öňem şu goýar. Öňem iki daýza gürrüň edýämiş. Gelinkäk durmuşdan görmedik şerbet. Wah jora jan näsini aýdýaň diýsene sebäp gaýynenemiz erbetdi erbet. Günuzyn igenip geçerdi pahyr, bilmezdi tonnalap goýsaňda hormat, indi gaýyn çykdyk diýip begensek dulumyza gelen Körpäm gelinler alaý erbet. bu jaşy Dulumyza gelen aýyşdyr gelinler erbet şu diýip özleri öňleriň erbet ekenler. zatlaryny arassalaý Ýakup ýaňda. aga Mara gelsene myhmançylyga diýýär. Aý Bagdatlar çagyryp otyr öýdýän aga. Mara barsaň gök baratamy? Gök barata Gök diýýär. mugta berdiň bärik Ýa berdiň. ýaşyl bolýar. Ha ýaşyl barata. Ýaşyl barata. Ýaşyl barata ýaşaşy. Gök he. Senem bärik gelseň gök mugta berdiň diýsene ertir. Gollandiýadan diýýär. Ohoho Alo. ýigitler. Ne bolmadylarmy? Göräýdä. Riski miski säki mäki diýýär-dä. Sen ýatyrdyňmy sen? Aman. Ýuwaş ýuwaş. Ýakup aga nireli? Ýakup aga gypjak beý. Eziziň elem Gypjak beý. öçükdi. Ak goňur Ahmediň birem elini çozgun. Atajan gaýtdy. Mehmet. Normal. Ahmediň Maksat elini gowmy ýan diýýär. ýanynda. Mehmet Amanlykow. Mehmetjan gowmy? Janyň sagmy? Ol nemeni? O nemäni aýdýan? Hawa, Lewe jaň lewe atdy, lewe geçýän. lewe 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 haddyş diýip aýdýan oglan Mehmet Amanlykow. Aý. Häzir Ýakuba bir aýdym aýtdyrýas nesip edende. Ýakubyň aýdymlary iň soňky model aýdymlar. Maksatjan başa Düşdi sen zatýaň. Güle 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 güle. Geçen gülüp otyrdylar. Sen ki padargajyklar güljaşlaram gelip dur o ýagdaýlaram Hakyky ýöne suratmy? Indi ýöne bar Hydyr düýn maňa näme diýdi? Maksat. Aha. Hemme üýşüp bir laýk ugradyň diýip otyrdy. Ýörüşip basaýyn diýip dur da. Menem ony haýyş edäýin. Hawa şony. Ine dostlar size bir haýyş. Näme üçin açýas efiri? Mawy takym almaly TikToka şoň üçin açýas. Hemmäňiz bilelikde bir laýk bassaňyz şu aý şeýle ýürek bolsa Hydyryň rekordyny täzeläýin diýýän-dä. Dawaý dostlar bir, iki, üç gitdi. Başda ýagy ugrada ýagy ugrada. Ýagdy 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 bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on bäş, on alty, on ýedi, on sekiz, on dokuz. Ýokardanam Rüstemjanam polny ýagdyryp otyr tiktok nemände ýokardan. Neme edip podarka gelip otyr. Podarka da ýagyp otyr. Kak bäşi. Kak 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 bäşi. DJ-ler ýadow bizden. Keýpim kän ýüzden. Tapawudy bamy ekizden şowhun bar baý ýerimizde. Ýeke media show baka media showam gidip otyr. Ýeke olam bar diýýäňdä. Ýekeje media show da. Normal ha sowgatjyklaňam. Goýberip otyr. Sag boluň oglanlar sag boluň oglanlar. Döwlet aga Şahyr jan. Azat Maksam. Oklady birini. Alaý TikTok diýip diýýär. Nesip etsin. Ýürek bizem basmalymy? Ohoho Dawlet diýýär. Dawledem TikTok. Eý sag bolsun oglanlar. Düýnki oglanlar bar o içinde hemmesi. Ony ýene birini oklady. Görýäňmi? Aý podarka Jomart. Bizem indi näme bärde efirimizi dowam etmek üçin Jomartlyk hakda hä? Jomartlyk hakda bir goşgy diýip otyrda Serdar aga-da düşünip gül-le. Jomartlyk hakda. Nämämiz bardy jomartlyk hakda? Taňryýalkasyn aýt. Ýürekleň hemmesine taňryýalkasyn. Ýürekleň hemmesine taňryýalkasyn. Laýklara. Thank you. Mebel magazinler sag boluň, janyňyz sag bolsun. Amerikadan salamlar diýýär. Waleýkim essalam. Menem Amerikada giden dostlarym bardyr hemmesine salam aýt. Indi bolman edi jomart bolmanda da bilýän il açyk adamam aýdylýan. Indi başgarak görnüşinde bir zat etdä. Owunjak zatlary agzap durmaly. Aýlar geçip, ýyllar aýlanyp dursun. Elmydama toýlar toýa meňzesin, ak gün depämizden sallanyp dursun. Her zadyň özüniň rejesi bar, her paslyň özüniň derejesi bar. Adamyň agy bar, garajasy bar, ýagşylar ýamandan saýlanyp dursun. Ýap boýunda tallar ynansyn her ýan. Sülmüresin deňiz, çyrpynsyn derýa. Sepilen tohumlar gitmesin yrýa, ýaýlalar ýagmyrdan suwlanyp dursun. Öý öýdür uzugy durlugy bilen, adamy tanarlar ýerligi bilen, säheriň çygy dek terligi bilen, gyz çyksyn, Bäşimjan, Aýhanjanam öýlenip dursun diýýär. Bärden daş edip otyr. Aý ýazyberin. Ýürek baryny basyp otyr da bärden. Hawa hawa ulam gidýär. Dünýäni Bäşim aldy diýip durman o Ýakubyň ogly Bäşim aldy. Ýakubyň ogly Bäşimjan. Ow, 4, 7, 8, 9, 10 podarka berdi. Galyp barýar. Eje menem zuoýun beräýin o. Badyr Hary diýýär. Badyr Hary 10 podarka oklady. Men menem açar berýän. Sag bol Bäşimjanam bärden Toyota. Avalon. Toyota Avalon 2021 model polny ýagdaýda full Bäşimjan. Zuoý podarka. Yzyna berýänim bolsun. Ertirem ýok. Gaýtman. Eý, peselýäm agam, o näle-ow, dostlar, iki ana. Dawaý gireliň, basalyň. Aňyrdan Resuljan neme edip otyr, žalyp edip otyr. Däre, owa, bir neme edýäňiz diýýär, 26 gelýär. Peselýär, nädip bilmedi? Biziň gözümiz hemme hatlara ýeten agam. Bäşimiň jany sag bolsun diýýär, Bäşimjan. Thank you. Messi takama-da basyp otyrdyň agam. Bäşimdir şu, aýt şony. Messi. Bäşim. Dubaý. Bahreýnden salam diýýär, opba. Salam aleýkum, bratan. Bäşim, How are you? Уважаемые люди, дамы и господа, у нас сегодня прямой Avalonyň çyrasyny çalyşdyň. эфире. Все хорошо. Avalonyň çyrasyny çalşanyňam efirde. Avalonyň kapodynam çalyşdy, krişanam çalyşdy. Bir eýesi galdy. Yzynam çalyşdy. Karaçy. Avalonyň reklama. Öňüne öküz çolaşdy. Yzyna-da bir zat zyňypdyrlar. Krişadanam goňşy žalba edip kerpiç zyňyp goýberdi. Şeýdibem hemme zatlary täzeledik. Avalon şu wagt satlyga çykdy. Gep keltesi Avalon birinji eýesi paket münen. Owa ýene soňuny bu dag atdy diýme Avalon. Aý garaz Avalon. Owa soňunam gyz münüp eýýäm Bardawdan geçip goşa tiliň arasynda galan Avalon kimiňki diýseň Bäşimiňkidir. Sohamam 29 30 sany podarka. Soham janyň sag bolsun 32 podarka. Seplenen çürdügi bere baram ondan soň. 35. 40 et soham aýrylandan 36 37 38 41 bolsa näme etjekdi? Daş. Ana rekord. Ay 40. Iň köp podarka Ay beren 40 Soham. kem gitdi. Agar bu gidip otyr. Hydyr aýda agam jaňa diýip aýda geçirdim. Owa o ýagdaý emma ýokaryny göz gazdyr indi bärde gidip otyr. 50 podarka. Adam hakky diýýär. 52 ay.